Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siretun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň takryban 95-lenji kysmatynda karar tapdus. Elbetde bahsimiz Haýbaryň fetih bolmaklygy barada te. Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashaby bilen Medinäni terk etdiler we munafykynlary bu gazwa şerik etmediler. Pygamberimiz özi elan etdi ki, Kasany meň bile gelsin ki, Allah üçin jihad eden bolsa. Pygamberimiziň murady şu Şejereti Rezwanyň aşagynda beýat eden ynsanlardy ki on 400 we ýa on 500 neferdi. Lihaza munafykyn bu gazwadan galdylar gelibilmediler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinäni terk edip o ýerden çykdy. Fawran munafykynyň reisi Abdylla ibn Ubeý bul nama ýazdy Haýbar merdime ki o merdimi Haýbar, Muhammet Medinäni terk etdi sizlere taraf gelýär Haýbar taraf gelýär sizler war hata bolmaň korkmaň bularyň tedady köp kem Bizler hatda bulara goşulamyz ýok. Derhal ki goşmadylar-da bulary. Bizler goşulmadyk, tartyndyk. Lihaza bular mujahazam-da, ýanynda bir köne şemşirler bar. Başga hiç zat ýok. Lihaza sizler mujahaz we amada bolup duruňyzlar, warhata bolmaňyzlar. Bular hiç iş edibilmeýär. Her kömegi ki bizleriň elimizden gelse, bizler sizler üçin ederis diýip, nama ýazyp, ýaňky reisi munafykyn biriň eline berdi, Muny Haýbar ýetişdiriň diýip. Ana şöýdip Haýbar merdüm Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň geljegini bildiler, habar tapdylar. Fawran bular jelse iztirary alyp, öz işlerinden iki däne neferi reisini dikledi, merdüm Bename Kinane ibni Abil Hukaýk, ki Beni Neziriň şahasyndandy, we Huza bin Kaýs. Ana şol ikisinem diklediler-de aýtdy, Gatfanyň ýanyna bar diýdi. Gatfan bolsa Mekgä ýetmän dur bir ketdeken bir mantyka köp bir ýaňky jeňju ynsanlar te, badiýenişinler te, arabiler te. Lihaza sizler Gatfana baryň diýdi. Gatfana aýdyňyzlar ki Muhammet Haýbar gelip oty, Haýbary aljak bolup. Lihaza Haýbar gitdi sizleriň nobatyňyz. Ondan görä geliňizler bizleriň ýanymyzda duruň we sizleriň faýdaňyz şul Haýbaryň ýarym mahsulatynyň faýdasyny sizlere bereris ýylda diýip ana bu zady wada berdiler-de bu iki neferi Gatfan tarap iberdi. Lihaza bu ýaňky iki nefer Gatfan geldi. Gatfan merdimi jemlenşdi moýsefitleri meşwere etdiler. Bilahyra meşwere şu boldy bararys diýdiler. Bizler sizleri Muhammediň eline goýmarys. Lihaza mana derrew ýetişer sizler gidiberiň diýip bu ikisini iberip goýberdi. Gatfan merdim amadalyk aldyndy. Çiziki jeňju bar, çiziki jawan bar, bulary jemläp Haýbar tarap hereket etjek bolduty. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gaty huşşardylar. Köp bidardylar. Nizami tarykada pygamberimizden hiç adam tapylmýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diýýär, Ýaňky ýol görkezýonlara aýtdy ki, sizler awal Isr diýen daga tarap gidiň diýdi. Isr diýen daga bardylar. Ondan soň aýtdylar ki, dagdan aşak Sahba diýen daga ýetişiň. O ýerden oňa ýetişdirdi. Ondan soň bolsa Wadi Raji' diýeti ana o ýere ýetişdi Pygamberimiz. Aýny aýlanyp, aýlanyp, aýlanyp Gatfanyň üstünden gelip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam guýuldy leşgeri bilen. Raji diýen mantykada Pygamberimiz durdular. Rajiden ta Gatfana çil bir gije-gündiz ýol te. Bir gije-gündiz ýol te, lihaza Gatfana hili golaý boldy. Gatfan merdim diýer, watanyny terk edip Haýbar tarap herekedem eden te, ýarym ýoly-da gelen te, yzyndan birden bir gäli adamlar gelip gawga edip galdylar ki, Muhammet Gatfan tarap gelip otyr-u sizler Haýbar gidip otyrsyňyz. Muhammet Gatfana az galdy diýip, ana bödüp yzyndan habar geldi. Lihaza diýür, Gatfanyň tamam jeňjulary, tamam ýaňky uruşjak adamlar bura hemme sarasim bolup galdylar. Muhammediň çäläkligi bul diýdi. Haýbary aljak diýip Gatfany aljak eken diýdi-de, bularyň hemmejikleri pes dubara Gatfan tarap gitdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýol görkezýänleri ýanyna kygardy, iki neferdi. Biriniň ady Husaýldy. Husaýl aýtdy ki, Bizlere Haýbar ýetirersiň, lekin şamal tarapdan diýdi. Şamal bolsa Şam tarapdan bolýardy, serzemini Şam bilen Gatfan tarapdan bolýar. Lihaza bu ikisi aýtdy, Saý diýdiler. Ana şo-da Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diýer, bular hereket etdiler, ýola idama berdiler. Ana şonuň şekilli gidip-gidip, bilahyra şo ketdeken ýoly ki barýat üç taksim boldy. Pygamberimiziň indi adatlaryna garaň, üç taksim boldy, üç ýol giden, üç däne. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy ýaňky ýol görkezýänler aýtdy ki, Ýa Resulallah, mana indi şul üç ýol diýdi, üçüsem Haýbar barýor diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Bu ýoluň ady näme diýdi, öple atlaram bar, şu zamandam ady bar-a. Aýtdy, Bu ýoluň ady näme diýen bilen, bulaý birek aýtdy ki, Bu ýola Hazan diýip aýtýar diýdi, Hazn ýa Huzn. Huzn diýip gynçylyk, duşwar, muşkulat, musybatlar, nahamwarlyk, jam-jump, ana şunýan bir ýol diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Bu ýoldan gitmiýorys diýdi. Ho, bu ýoluň ady näme diýdi. O ýoluň adyna Şaş diýo diýdi. Şaş manasy narahatlyk ýol. Narahatlyk, gynçylyk ýol diýip, ana bö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, bu ýoldan hem gitmeris diýdiler. Lihaza üçlenji ýoluň ady näme diýen bilen, onuň ady Hatap diýdi. Hatap manasy odun maýdalýon, odun bölýon diýip bö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, bu ýoldan hem gitmeris diýdiler. Lihaza, Hüseýli ki rahnamate ýol görkezýänti rahban, bul aýtdy ki, Ýa Resulallah, üç ýolam intihap etmediňiz Haýbar barmak üçin, indi fakat birek ýol galdy diýdi. Birejik ýol ondan başga hiç ýol ýok diýdiler. Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala anhu soradylar, O ýoluň ady näme diýdi. Ýaňky rahban aýtdy ki, O ýoluň adyna Marhap diýo diýdi. Marhap diýdigiň ýagny giňşilik, farahlyk, wasi, ana bö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, ana bizler şu ýoldan gideris diýdiler. Ana şonuň şekili garaň, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübarek adatlary şylty, eger biriniň ady ýaramaz bolsa, manasy bolmasa ýa manasy ýaramaz bolsa fawryn agyşdyrýotylar. Hatda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şäheriň, gyşlagyň ady ki ýagşy bolmasa, fawran agyşdyrýardylar bul mübarek adatlardy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň. Garaňly ýoly ki ady ýaramaz, Pygamberimiz ana şu ýoldan hatda gitmediler. Hop bilahyra Resulullah sallallahu aleýhi wesellem hereket etdiler ýoldan, ýaňky Marhab diýen ýoldan. Bular baryp serzemini Şamyň ortalygy bilen Haýbar bal guýuldylar. Ana bu işi bilen Resulullah aleýhissalatu wessalam Haýbar merdum Şamam gaçyp gidibilmiýor, Gatfana hem gelibilmiýor. Ana şödüp syýasat edip Haýbar girip bardylar, özem agşam garaňkyda bardy. Haýbaryň mantykasyna girip baransoň, Janaby Pygamberimiz aleýhissalam adaty mübarekesi şylty, agşam tarafdan hamle etmiýotylar. Belki, barýotylar-da gije ertir wagt bilen hamle etýotylar, görünýotylar. Pygamberimiz agşam bardy şo mantykada oturdy hiç kim habary ýok. Hiç kim bilen ýok. Hemme galalarynyň içine girentiler. Ana şo boldy ki ertir boldy wagt bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Haýbaryň galalaryna tarap hereket etdiler. Merdim diýip bihabar galadan ertir çykdylar ýerine tarap. Ekin ekjek, bäziň elinde pilte, bäziň elinde küleňte, teşşete, errete her kim öz işine laýyk ýaňky galadan çykyp gaýdyp otyrlar, ýaň gün ýaň çykanty diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam girip bardylar galaň aşaklaryna. Hemme merdim gördi ki leşger gelip otyr, baýraklar, islamyň baýragy, merdim diýer, Haýbaryň merdimi tanyýoty pygamberimiz Medinä köp gelip gitýärler. Hemmesi yza gaçdylar, Muhammet leşger bile gelipdir, Muhammet leşgerini äkelipdir, bahabar! Ana şöýdip gaçyp hemmesi gala girdiler. Galalaryň derwezeleri beklendi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bu haly görüp aýtdy ki, Allahu ekber, Haýbar weýran boldy. Allahu ekber, Haýbar weýran boldy diýip, ana bu gep aýdanty. Kança bir ýaramaz halat diýdi, bizler düşmeniň üstüne ertir wagt bile gelsegu, olar pereýşan bolsa diýip, pygamberimiz ana bödintiler. Ana hulasa Haýbar şöýdip pygamberimiz girip bardylar, hiç kim habar tapman galdy. Indi geldik bu ýere. Haýbar mantykada iki nahiýe bardy. Iki nahiýe bardy. Bir nahiýede bäş kal'a bardy we ikilenji nahiýedem üç kal'a bardy. Awalky nahiýede bäş kal'a bardy, Kalaýy Naim, Kalaýy Sa'b ibn Muaz, Kalaýy Zubaýr, Kalaýy Ubeý we Kalaýy Nizar. Bul bäş sany kal'a muhkemterin kal'a we içindedem aýny sersahtarin düşmeni islam we jeňjuterin insanlar ýaşaýardy. We ikilenji nahiýesinde bolsa üç kal'a bardy. Bir kal'a banamy Kamusdy. Kamusda bolsa Beni Nezirden gaçyp gelen, Medineden gaçyp gelen adamlar ýaşaýardy. Ubeý Ebil Hukaýk ana şul galada bolýardy. Köp bir islam bile düşmenti bular. Galaýy Kamus diýip ikilenji nahiýe. We üçli ikilenjisi bolsa Galaýy Watih we üçlenjisi Galaýy Sulalim. Ana şul takryban bäş üç sekiz däne gala iki nahiýede Haýbaryň muhkemterin galasy ýat bolýardy. Beter gyn tumyny almak gynam boldy. Amma geldik bu ýere. Haýbarda başga gala känti. Syrf sekiz dana dälti. Ondan ýokary on bäşe ýetip duran gala bardy. Amma başga galalar bolsa, hisarlar bolsa köp maýda-te, kiçijik-de, ho bir hemlede gider ýanakdy, olary ol jümleden almadylaram. Maýda-maýda depeler, galalar bardy, başgadam. Ana, lehaza, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu galanyň aşagyna girip bardylar. Indi geldik bu ýere. Şul galalar iki awalky nahiýede bäş däne, ikilenji nahiýede üç däne bardy. Awalky nahiýanyň bäş däne galasyny almak gaty gyn boldy. Hili tul tartdy. Bialahyra Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muny feth etdiler, sahabeý kiram feth etdiler, kamýap boldular. Ikilenji nahiýe ki üç däne gala bardy, derhal ki tamam jeňjuwlar hem şunuň içindedi. Tamamy sersagtlar şuň içindedi, amma olar bidun uruş teslim boldular. Galany teslim etdi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama. Ana şödüp galany bular aldylar. Pygamberimiz diýer, Indi leşgeri alyp bardy Alak galanyň aşaklaryna. Soň şuny urduga agtardy Pygamberimiz. Leşgeri nirde goýsa diýip. Bilahyra Pygamberimiz bir ýerini intihap etdi. Aýtdy ki, Mana şu ýerde düşeris diýdi. Bizleriň urdumyz baý şu ýere urulsyn diýip, maşwara berdiler. Soň diýer sahabeý kiram ýaňy düşüp şu ýere jaýba-jaý boljak bilen Hobab ibni Munzir, razyýallahu taala anhu, geldiler. Aýtdylar, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem! Şul urdugany intihap etmekligiňiz Allatagala tarapdanmy ýa siziň nyzamy fikiriňizmi diýdiler-de. Pygamberimiz aýtdy ki, Allatagala tarapdan däl diýdi, meň öz fikirim diýdi. Soň Hubab aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem diýdi. Bu ýerine urduga gurşamaklygymyz mynasyp däl diýdi. Pygamberimiz aýtdy, Ona rakam, bu Hubab aýtdy ki, Bahatyr ki, garaň depämizde bir gala banamy Galaýy Nutat bar. Galaýy Nutat bizlere beter golaý diýdi. Jeňjuwlar içinde diýdiler. Bu galanyň içinden bizlere garasa bolsa, bizleriň hemme halatlarymyz bilip otyr, görüp otyr diýdi. We bizler olaňkyny görüp bilemiz ýok, galaň içinde olar diýdi. Bul bir müşgilimiz. Ikilenji müşgil, şu galanyň içinden eger leşgere tarap tirendazlyk bolsa, olar urubiler diýdi. Bizler nyşan urar. Amma bizler urubilmeýäs, çünki olar galanyň içinde diýdi. Bul iki. Üçlenjisi, o ýerden gije tarapdan gelip bizleriň üstümize şabhun ursa, çapa ursa, gije tarapdan urubiler, bizler amanda bolmarys, amma bizler bolsa çapa urubilmiýos. Bul üç däne. We törtlenjisi bolsa diýdi, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, bu ýerde leşger durubilmiýo, bahatyry ki, bu ýer nahlystan diýdi. Hurmanyň daragty köpdi-de, şoň aralary tubul. Hurmanyň daragty beter kän diýdi. Leşger o tarap, bu tarap gorjanjak bolsa köp teklifde, leşger hereket edibilmiýor. Lihaza ana şol tört illet üçin bu ýer urduga mynasyp däl diýdiler. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, fawran alýote, bir saý meşwere berse. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Sen ýagşy gep aýtdyň diýdi. Sen ýagşy meşwere berdiň. Lihaza, Pygamberimiz ijaza berdi urdugany bir ýerden alyp, başga bir ýere baryň diýdiler. Ana şo boldy ki, urduga o ýerine etmediler-de, Pygamberimiz başga bir ýere gitdiler. Ana indi awalky nahiýanyň awwalyn galasy banamy Kalaýy Naim, ana bu Kalaýy Naimi inşallah Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam awwalyn feth eden Haýbarda ana şo bolýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.